Aýy ýazda Sureýe Hajy barda oky. Köp biz musulmanlar bila nisbet köp biz musulmanlar şu aýata şamyl bolugny. Köp biz musulmanlar şu aýy ýazda Sureýe Hajy barda oky. Allah Taala şu iktiham, akaba ba, gerdeni haýa saht ba, gaty kynçylyklar ba, şu kynçylyklardan geçmeli diýe. Osam aňyrda Allah Taalanyň rezaýeti bar diýýär. Emma Allah Taala näme diýýär? Wa minan nasi men wa minan nasi men ya'budullaha ala harf fa in asabahu hayrun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwal khusranul mubin. Umum musulmanymyz şu şeýle biziň. Şu gerdenlere baranda Gerdenine öwden gelende yza öwrülýär. Wa minen nasi adamlardan bazylar ba men ya'budullah Allahny ibadet etýärler ala harfin bir gapdalda diýýär. Tefsir Teberi tefsir etdir ala şekkin diýipdir. Bir şekde ibadet etýär Hudaý diýipdir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir ki tauhidi kabul edildi hem zat Allah'ın elinde. Bu fakat da şu feryat res. Emma tauhidin izinde gürrüň bar. Şo tada gowşagly. Fed'ullah. Allah näme diýýär? Fed'ullah Allahny çagyryň. Näme forum? Muhlisine lehuddin. Has et wujuna handa şol Allahny etaat diýýär. Şol Allaha hem ki bir Hudaýa sygynmaklyk etigadyň bolsun ýalak, etaatyňda da bir Hudaýa görä bolmaly diýýär. Fed'ullah. Allah sygynsyn ýalak, Allah görä bolmaklyk. Wa minen nasi adamlardan bazylar ba, men ya'budullaha ala harf. Allah'ın bir gapdalynda ibadet etýär, bir şekde ibadet etýär. Näme diýdigi? Allah Taala'ň özi açyklapdyr. Fe in asabahu hayr din ýolunda, diýanat ýolunda, hak diýip düşünen ýolunda eger şoňa kynçylyk, gawlyk ýetse, hemmek şony öwse, müşderiler jaýynda dursa, hiç kim kep gürrüň döretmese, fe in asabahu hayr alyp barýan ýoluna haýyr ýetişse, itma'anna bi Şoňa mutmain bolýar, alyp barýan ýolum gawy ýol. Beter ajap bir ýola giripdir men, he. We in asabethu fitne eger kynçylyk gelse, kep gurmany dursalar, naraty döretseler, müşderileri azalyp başlasalar, ýüzünden asylyp başlasalar, we in asabethu fitne inqalaba ala wajhi yzyna öwrülýär diýýär. Gerdenden geçilmän dur. Gerdene döräp dur dewde. Geçilmän dur şundan. Hasirat dünýä we ahyret. Dünýä ahyretde betbagt şol adam diýipdir. Bu köplenç musulman şu şeýle bolar. Şu zäfi iman derekli şeýle bolgun. Hom şu taýda musulman da bolmara, eger biz Allah Taalanyň ýanynda magbul boljak bolsak, şu gerdeni haý sahtdan geçmeli. Ondan geçjek bolsaň näme gerek bilýäň? Kuwwaty iman gerek. Kuwwaty iman boljak bolsa näme? Söhbet artmaly. Şu jelese haý dini oturşyklar Bir sagatdan bolsun, bir günden bolsun, üç günden bolsun, şu forum gidip öz hotsadyňa zähmet çek, şoň aňyrsynda Allanyň rezaýeti bar, Allanyň mededi bar, Allah Taalanyň nusreti bar. O hem näme boljak? Ulaika ashabul meýmene, şolar desti rastçylar, ýagny name amallary sag elinden beriljek hem bu dünýe hem o dünýe hoşbagt boljak adamlar. Wellezine keferu bi ayatina. Emma olar ki biz Allanyň ahkamatyna inkar edigili, Kabul edenak, masgara etýär, hum ashabul meş'eme, şolar ähli jähennem desti çepiler, ýagny name amallary çep elinden berjekler. Inkar etme, haýsy bir zat aýdylýar, edibilmändigiňmi? Aýtýanyň dogry diý. Emma hon doga etýän diý. Haka hak diýmäni özümiz öwreneli. Ha Hudaý näme? Wellezine keferu bi ayatina. Olar ki biziň ahkamatlarymyzy, nyşanlarymyzy, Kuranyň aýatlaryny, Allah Resulynyň aýdanyny inkar etýärler. Olar näme boljak? Hum ashabul meş'eme. Olar desti çepi name amallary sol elinden berjek. Aleyhim narun mu'sada. Olaň defesini ot, defesini şeýle baglap goýjaklar Hudaý taala. Tamdyr bolar defesini baglap goýarlar çörek bitsin diýip, oduň içine oklap şu defesini baglap goýjak diýip Hudaý taala. Olam şu taýda inşallah taala awal ahyr öz hakymyzda, hanymadan hakynda, dogan gardaş hakynda doga edeýli. Raha Allah diri zut dary, suhtusuz ne dary, Huda bilen bolsaň, ýetersiň maksadyňa. Biraz beýle şeýle bolsa bolar, emma naumyt goýmar, namurat goýmar, nakam goýmar inşallah taala. Haýsy bir etjek işlerimiziň hakynda doga etmeli. Sadamaniki dua bolmasa etjek diýip, towfyk saňa bolmaýan bolsa bil, ýa Ýenelendir, toba etmelidirsiň. Ýok, etjek diýip özüňe daýanýarsyň-da. Etjek diýip doga etmeli. Haýsy bir zat bolsa. Allah temizden towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.